Ähim paýhat ummany magtymul pragy, milletiň ruhy dünýäsiniň şam çıragydyr. Şygyryýetiň jenneti fähratydyr. Kitapxana dünýäniň ähli danalarynyň diwanlary ýerleşen köşke eýwandyr. Oňa sejde etmek bolsa, danışmentleriň dünýäsine aralaşmakdyr. Kitap aňyýetyň ahwalydyr. Durmuşyň mukaddesligi tarap ýol örkezýän mehrabydyr. Kitap hazynadyr. Kitapxanalar hazynalar ummanydyr. Oňa seyran etmek bolsa kämil we sagdyn durmuşyň gözaşydyr. Geçmişin, şu günün, geleceğin ahvalatı dünya kitapxanalarda jemlenendir. Sanulgum, yani elektron kitapxanasy täze teknologiýanyň ylymlar dünýäsine alyp barýan altyn derwedesidir. Kitapxananyň çağalar otagy ertekleriň jadyly gahrmanlaryna öwrülmegidir. Aydym tat heňamlaryň hiňlenmeti, insan mehrinyň owaz bolup ýüze çykmasydyr. Kitapxananyň video otagy beýik şahsiýetleriň kalbyna, döwletçilik giňişligine syýahat etmekdir. Tarih kitaplar okumak, tarihi wakalaryň döwründe ýaşamakdyr. Ylmy we felsefeli kitaplar okumak danylar bilen söhbetleşlikdir.